Bosniya-Gersegovina Bosniyadaky urşuň iň aýlygynç wakasy Srebrenicadaky gyrgynçylygyň 20 ýyllygyny bellemäge taýýarlanýar. Şahsiýeti täzeden anyklanan 136 pidanyň 11-nji iýulda Potokari ýadygärlik merkezinde jaýlanmagyna araşylýar. Pidalaryň garyndaşlary we şol gyrgynçylykda diri galanlar bu çäre gatnaşmak üçin dünýäniň dürli künjeklerinden jemlendiler. 1995-nji ýylyň iýul aýynda 8000 çemesi musulman erkek adamlar we oglanlar Serb goşuny tarapyndan Srebrenicanyň goloýunda gyrylypdy. 6000 çemeti pidanyň şahsiýeti anyklanyp jaýlandy. Ukrainanyň Demirady günörünaky Harkiv şäheriniň polisiýasy nagd pul daşayan ulow talap, poçtanyň 3 işgärini öldüren ýaragly adamlary gözleýär. Hüjümçüler 3 million hrivna, ýagny 150 000 Amerikan dollary möçberine pul ogurladylar. Ukrainanyň resmileri regionda nagd pul daşayan ýene 4 ulowa hüjüm edilendigini aýdýarlar. Hüjümüň bolanyny Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko Donbas regionundaky konfliktiň goňşy regionlarda durnuksyzlygy we zorlugy tutaşdyrýandygyny aýtdy. Pakistanyň paýtagty Islamabadda şaý musulmanlar mukaddes Ramazan aýynyň soňky anyny bellenýän Al-Quds gününi bellep ýürüýüş geçirdiler. Gatnaşyjylar Israil we Birleşen Ştatlaryny tanqidleýiji şygarlary öňe sürdiler. Ýerusalimiň arapça adyny göterýän Al-Quds günü 1979-njy ýylda Eýran Islam Respublikasynyň esaslandyrjysy Ayatollah Ruhollah Homeyni tarapyndan döredilipdi. Gatnaşyjylar bu senäni bellemek bilen Palestin halkyna raýdaşlyk we Israila garşylyk bildirýärler. Tebigaty goraýjy aktivistler Gürjistanyň paýtagty Tbiliside jemlenip şäheriň taryhy merkezindäki kiçijik Seyil bagda myhmanhananyň gurulmagyna garşy çykyş etdiler. Şäher häkimligi Seyil bagyň goralýan ýer hökmündäki statusyny reddedip guruluşa ruhsat berdi. Tebigaty goraýjy aktivistler eden etdilik diýip atlandyran bu çärelere garşy tapgyrlaýyn protestlere başladylar. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldunuz.